Züleyha Kazmuhamedova bilen söhbetleşigimiz dowam edýär. Söhbetleşigimizde hoş gördük. Bizem garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan döwletimizden ýagny aty watanyňyzdan gellik dörjük toparmaz bilen bir şu Stavropolda ýaşaýan türkmenleri barada syýahadymyň dowamly tomaşaçylara gurun bermek üçin ilkinji şeýle bir gyzyk bol sowalymyz bar da. Enes mektepde Türkmen halkyna mahsus bolan bir näçe el işlerinden döredilen muzey döredipsiňiz. Etnografiýa degişli tarihi. Şolarda bir gyzykly maglumat aýtsaňyz bu ýerde ýaşaýan türkmenler barada. Biz 300.000 ýyl yaşap duruşu Stavropol Türkmenleri. Biz dilimiz yok edemiz yok. Öz edebiyatlarımız yok edemiz yok. Bir fikre geldik. Muzeye çektik. Yine de gördük şol ağıl boyunca halkta iyilçiler de kömek verdi. Kadum zatları. Ata babalarımız göçüp yolun yerinde her bir yandaki yaşap duran milletten aladır dürlü edebiyatlarının eşiklerini aladır. Men şu bugün size körközesim gelip bizim Stavropol Türkmenlerinin giyimlerini mana bir başı giyip salnadan neme ona ayrılıdır çember deyip onun yine de başı mana beydip giyedirler yağlık bağlaydırlar başa dastar salnadırlar. Ahırkı zaman gidende bir zamanlarda qarı dayzalar salınadır. Bunu men 10 yılın ahırında halk arasının festivaline başlık olup Stavropol Türkmeninden 10 adam sanaklılarını gidip baranda men onda dayzam yaşaydır. Seraxsta molim. Şundan bir durmuşa çıkacak olanda men anasının beren kurtesi. Yine de doğanı. Şunu bana berdi. Yine de men bana akelip bizim muzeye saldım. Bizim Türkmenler onu gözlep, qarap, begeniştiler. Aşgabatda bak gördüňizmi? Gördüm. Ma yaradı, ak aşgaladım. Ak ýolum bilen gösenýän. Şu bizim ata vatanymyzyň baýtaksy ak mermerden edilen. Görüp şat-şadyma galdym. Asfaltda bolupsyňyz. Boldum. Men ýene de kiýola boldum. Şeýlemi? Asfaltlarda ýakynda ýatlamalarynız bar eken onda. Bar. Bizem bu ýetmenler ýerlerde paýtagtymyzy görendiňiz. Hurmatly prezidentimize Qurban Gulum Berdimuhamedov Stavropol Türkmenlerden köp sag bolsun diýip aýdýar. Janyna saglyk bersin, Türkmenistanymyz öýläbersin. Şat-şatman boladyrsın. Öz ata bu ýurdumyz. Çok sağ olun, üstünlükler yaran.